Assalamu alaykum mähriman adamlar. Ustalaryň söhbetde gepleşigimiziň ýene-de täze sany siziň dikkatiňize ýetirýär. Bugünkü gepleşigimiziň hormatly mehmany Ustad ýaş Zekiň Aýdymçymyz ýagşy ana durdy. Ýagşy gepleşigimize hoş gördük. Çok sağ olun. Ýagşy bugün gepleşigimizde gyzykly soraglar bolar hem-de şol soraglarymyza gönüllü jogap bermeli bolýan. Böyle. İlki bilen gepleşigimiziň başynda ustadlyk kazanmaklyk näme bagly bolup durýar? Ustadlyk kazanmaklyk sunnet ýolyny ähli bir uğurda zähmet çekilenine ustadlyk diýmek bir edýän işini ilki bilen bir söýmek, bir ihlasy ýapyşmak, bir ihlas eden bir tapa diýilýär, bir öz edýän işini söýmek we ýerlensiz zähmet çekmek. Gal berse de bir esasy bir ýüregini täklap, aklap diýer bir galandan bir Hudaýdan Allahdan dilep bir işim uğruna bolsun diýip zähmet çekilenmen kädeniniň ustadlygym wagtynyň bir geçmegi bilen belli bir edýän işini bir näme diýilýär bir aňyrtyna ýeten ýok, hiç bir işim ýok. Esasat ýerlinsizlik, zähmet çekmek, geçýän ýoluňa uğradanyň ýaňky işim ýaly ustadlyk bir kämilleşmek şolar ýaly diýip düşünýän. Näme üçin şu käbir adamlar näçe çykyş etse-de halkyň söýgüsini gazanyp biler. Näçe çykyş etse-de halkyň söýgüsini gazanyp bilenok. Ýa. Näçe şu aýdymy işleten ýa islerini kärdi, kärine bolsun. Näçe şu halka ýaramjak bolup. Düşündüm, dogry. Nesibe wagt wam diýen mene. Öz pikirimine özümde de bolýar ana. Hemme kişiň maksady bar, bir arzulary bar. Bir edilýän işin birde bolanok, ikincide bolanok ýa belli bir isleýän wagtyňda bolup duranok da hemme zat. Diňe nesibemi ýa? O bir belli bir wagty bir Olla berýänler gerekmi? Ýa hemmesem gerek, ýöne bir esasat bir hemme kişiň bir ýöregine bir Allahjan eden işini bir uğruna da bolsun. Bola bolsun Hudaýdan. Ilki bilen bir Allahdan Hudaýdan dileýär, hemme bir uğruna bolmagyny jan saglyk. Esasat saglyk galamdan ýaňky işimi ýalak bir Allah'ım uğruna etse, özüňem bir oňa delil görkezip bir ýerinsiz zähmet çekseň, elini üzmellerler, men pikirim. Onuň ýaňky ýalak hiç wagt bolmaz diýilen zat ýok, bolýar hemme adam nesibeli wagtyna barsa nesibem käden. Oşoňa dolanymda gülgüli Gılgın mehir dolavalli özüne Özüme
dolu bolýan. Gamlylykda görsem senin yüzüni, men näki sen näki ketek yürür. Indi şeydi geçip ani dünyany, indi şeydi geçip ani dünyany. Açılışmadı öyküleşin yürekler, günler aylar yıllar geçti öyküler. Geçip var ya sanalgıca bu ömür, yaşayış soğudu ayrılıktır. Açılışmadı öyküleşin yürekler, günler aylar yıllar geçti öyküler. Geçip var ya sanalgıca bu ömür, yaşayış soğudu ayrılıktır. Açılışmadı öyküleşin yürekler, günler aylar yıllar geçti öyküler. Geçip var ya sanalgıca bu ömür, yaşayış soğudu ayrılıktır. Açılışmadı öyküleşin yürekler, günler aylar yıllar geçti öyküler. Geçip var ya sanalgıca bu ömür, yaşayış soğudu ayrılıktır. Sunnat ýoluna gelende, sunnat ýola girende golundan galar kömek edenler boldymy? Şular adama men hiç wagt ýadymdan çykarmam eden kömegini ýerine. Owa ilki bilen bir eneň ataň galbysynda bir ýakyndan gollaw bermegi. Ýöne hemme zat hemme kişiň esasy bir özüne bagly hadýan mena bir özü bir irinsiz zähmet çekmeli, ýanky diýişim ýaly bir gatykän işlemeli. Şolar ýaly kredýän. Şo tersine bolup gördüm, ay senden aýdymjam çykmaýa, hiç adamlara Ol kän makgorda. näme duygular başdan geçirýär şo. Eýni wara ilk şon ýalak bir hasam bir ýada adamlar diýse bir ol bir aýratyn özüň kudur maşgalaňda bilen şolar ýalak diýen bolup bilýär-de. Özümde şolar ýaly boldy. İlkiler aýdýan wagtdan bir hiç ile aýdymy gowurýan, söýüp dinleýän, onuň şeýle aýdyp ýörsiň da ýöne hiç ile ýagdaýda bir aýdymy bir aýdyp oňorýan ýa-da bir hiç ile aýdym bir aýdylşyny bilen o ýanky diýişim ýaly tempine girip bilen o tona girip bilen o. Onda da ýöne bir aýdýan höwesum ma da adam menem ýerekden höwesum bolup ýöne giýjirek aýdyp başladym da ýöne diýjek bolýan adam ýanky diýişim ýaly boldy da bir sen aýdymam aýdyp bilen o aýtma men sen aýdym aýdyşyndan tonýan biderek oğada men maskara diýen diýilen gurulmalar özüňkiler diýilen ýer boldy. Hasam bir özüňe has ýakyn adamlar ýanky diýişim ýaly özüňkilerden bir diýer. Gaty erwet şolar. Erwet duýgy hiç ýadymdan çykan okşar hiç wagtdan. Şonu başga bir ýedi-ýat diýen bolsa bir ýad adam diýen bolsa belli bir wagtda ýadymdan çykmak ahmal. Atam gorjak gal onu sebäbi geňmür zat ýok. Şu wagtda da bir gowlada da gow diýilmeýän adamlar känne onuň
esasat näme edýän işin gowlugyna anansaň, dilen aýdylanlar kän bor, bir ýüregiň täklap, bir esasat netin täliň bir ýollaşyň bolsun diýer, netin täliň bir gowluk bilen gow işleri edibermeli. Ondan ýa-da olaram bolmalylar, bilýärmi? Indi şol adam şu derejege geleni görüp näme diýer? Elbetde bu näme diýer? Gowanýa, begenýa. Ýatlatdyň şo diýen söz. Ýok, ýatladym o. Ýatladym o. Menin köňlüm saňa ley bagly bolsa da, ýaşlygym ýadygar ol saňa galsa da. Menin köňlüm saňa ley bagly bolsa da, ýaşlygym ýadygar ol saňa galsa da. Ýalňyzlykda daşymy gala alsa da, eşidinli aydım o bolup ýanglansyn. Ýalňyzlykda daşymy gala alsa da, eşidinli aydım o bolup ýanglansyn. Günakarsyn, sebäpkärsin, ýalňyzlykda gözden akan ýaşyma. Günakarsyn, sebäpkärsin, ýalňyzlykda gözden akan ýaşyma. Dar etti bu durmuş seni görmene, Şimalına kayıl ol canım vermene. Dar etti bu durmuş seni görmene, Şimalına kayıl ol canım vermene. Yetişmedik süllerim sana diýmene, eşidinli aydım o bolup ýanglansyn. Yetişmedik süllerim sana diýmene, eşidinli aydım o bolup ýanglansyn. Günakarsyn, sebäpkärsin, ýalňyzlykda gözden akan ýaşyma. Günakarsyn, sebäpkärsin, ýalňyzlykda gözden akan ýaşyma. Halipa diýip kim aýdylýar? Halipa diýip Şu adyny men öz düşünjümi aýtjak da ýaşy soragam berýän bolýan. Käbir alpbarjylaryň içinde de bar, aýdymçylaryň içinde de bar. Mysal üçin görýärler bir ýyl öň toýa başlasyn, 2 ýyl öňe toý başlasa da halipa. Şoňa näil öpkän garaýan. Eýni wara halipa diýip
Meň pikirim ýankyýalak bilen bir şahsiýetlenme bar da olar hakyky bir döredip bilen bir şugun bileçenni galy berse-de ýene geljegimizde şolaryň bir edilen işem gaýtalanjak, onu gaýtalamalam sebäbi olaryň eden işleri etmeler sebäbi. Beýgi işlere edip geçdiler da olar halipalarymyz, bagşlamyzdan, şahyrlarymyzdan ýa başga da durly kärde zähmet çekken bir uğurlarda da halipalar kändan istenip zadyňam öz halipasy bolýar da meň pikirim şon ýalyk halipa diýip bir esasy bir durmuşda geljekde de şu günümizde de ýene-ki geljekki günlerimizde de öz adyny bir daşaýarlanýaly goýup gidip bilýän bir döredijligi aty güýçli adamlar bolýar da şolara da halipa diýilýär ýönüp ýene bir tarapdanam diýip bolýar. Mysal üçin men sana ýöne bir halipa ýören bir şunýa maslahat baram diýip bir syla hormat ýalam ýüzden bilýän. Olar ýalam diýilýär da. Onuň bilemok her kim her hile düşünjede manda diýär-de bir-birine. Indi şu wagtky ýagdaýynda ýyllar bolasyň gelýärmi ýa hemmelere gerek kılbaksy bolasyň gelýär? Aýyn birini taýlamaly bolsa hemmelere gerek kılbaksy bolasyň gelýär. Näme şu ýyllar bolasyň gelýär? Ýyllar bolmak diýip barany men öz düşünüşim ýyllar diýilen zat bir tanymal hemmekşiň tanıyan adam ýöne belli bir wagtda tanalyp soňra ýitip gideniň haýry ýok da öňüň bolandan soň bolsun ýa-ni. Öz pikirim hemmeleri elinde ama gerekli hakyky bir ýatda galyjy adam bolsaň gowum kap diýen. Ýagşydan durmuşda ýalňysmaýan adam ýok da. Ha. Ýöne şu ýalňysymy inne gaýtalaman diýen ýerim boldymy? Bir erbet ýalňyslyk edip şu ýalňysymy hiç açanam gaýtalaman diýen. O kän bolýar ýalyk. Şonu gaýtalaman näme bilibem gaýtalanyň bilmäň alýan wagtlar bolýar. Ol diňe mende de kän kişide de bolýandyr ýöne. Näýlem bolany şonu bilibem gaýtalaýanyň bilip ahyrda şonu näýlem bolsa şonu soňluk bilen gaýtalaman şo bady bir düzedip bir etmeýändigimizi begen ýatyň. Hudaýa şükür. Şu toýda aýdy-maýdy otyrkan kuplet ýylyna gidýär. Ha, aýdymlar. Şu aýdymlan kuplet ýazyňdan çykyp ýylyna kupletinden başlap gidenýär bolýar. Ha, oňa bolýar ol sebäbi. Bilýän zadyň ýadyňa düşmänler bolýar ýöne köp däl ýöne ýanky diýişim ýalyk toýda bolýar. Ýöne şoň ýalyk ýagdaýda men bir zat eline etdim. Näýlem bolsa bir aýdymyň kupleti sözler ýadyňa düşmese, şotak bir näýlem bolanda bir laýyk gelýän bir gelşäjek söz bilemok, Hudaý tarapyn gelýän da dilimizde gurulmaýan aýtman duranyndan gowda. Sebäbi aýtman gurulmaýan durwam gördük şoň ýaly. Misal üçin köpçülikde toýda aýdyp dursun. Köp kişi bilýärem, ol aýdymam bilýär, kupletinem bilýär, sen ýalňyş başga zat diýeniň bilýär ýöne diýmän gurulmaýan aýtman duranyndan şu bir zat diýeniň o eken şonu şeýtýän mene. Şol garşyndaky adam gelip soňpaňy duýdurýar şonu. O şonu naşyn ýalyk ýalňyşdyň bir başga raktylary mä tapdym diýilýär, oňar bolýar. Şonu menem diýen bir bagşla bolan şonu. Bilýänem bolýan şoň söz şo wagt ýadyma düşmedi ýa-ni bilemok bir ol köplenç bolanok ýöne käwat bar bir bilemok. Pikiriň başga ýerde bolup aýdym durkan bolýar. Ýa-da şol aýdyma bek ünsler bilýän aýdymdan bilseňem bir sözlerine seredýän bir zat bulaşdyryp bilýär, şonu ýatyndan çykýarlar aýdymyň sözleri. Şu toýda aýdyp otyrkan gapdanyňdan ýene halk aýdymaýdan bir bagsy bolar. Gelýär. Islenlik görünüşdäki adam halk aýdymaýdan ogurdan gelýär. Halipa da bolup bilýär, ödeň duşnaňam bolup bilýär. Şolaň içinden halk sen diňläp otyrkan şonam gapdanyňa geçirip ikiňi de ýarstyrýan ýaly hasap etmek dogrulukmy? Yo, dogry däl ol ýöne. Şu iki sanak geçirilip ýanky men aýdyp duranmadım, ýanky diýişiňler birem gapdanyňa gelse bir ikiňem bir agzy ýerde bolmaly o taýda. Halk dogry, halk kän zat isler ýöne esas biz aýdymaýjatsa bir aýdym bolmaly ýaly aýdyp bir agzy birlik biret syla bolsa gowum kadýan. Ýöne olam edil häzir kwatda bilemok. Onuň ýaly men aýtjym ýalada ýokdur bolan ýöne bolsa şon ýaly bolsa gowum kadýan meni öz pikirim.
Yadıma düşer menin yaşık yıllarım, İlkinci duşuşuğum senin gözlerin. Nemişin sen yine gellin men yüreğime, yaratalım men yüreğime, yaratalım. Nemişin sen yine gellin men yüreğime, yaratalım men yüreğime, yaratalım. Aylar geçti, yıllar geçti, yaşlık geçti, yüreğimden çıkmadı ilkinci söyleyim. Nemişin sen yine gellin men yüreğime, yaratalım men yüreğime, yaratalım. Nemişin sen yine gellin men yüreğime, yaratalım men yüreğime, yaratalım. Hey! Aydıp gelmedi yaşlığım, ağardı başım, kollarım bağlıdır, gözümde yaşam. Nemişin sen yine gellin men yüreğime, yaratalım men yüreğime, yaratalım. Nemişin sen yine gellin men yüreğime, yaratalım men yüreğime, yaratalım. Nemişin sen yine gellin men yüreğime, yaratalım men yüreğime, yaratalım. Nemişin sen yine gellin men yüreğime, yaratalım men yüreğime, yaratalım. Nemişin sen yine gellin men yüreğime, yaratalım men yüreğime, yaratalım. Nemişin sen yine gellin men yüreğime, yaratalım men yüreğime, yaratalım. Bu ýagşan islenip görnüşdäki halk aýdymaýdýan bolsun, estrada aýdymaýdýan bolsun, köp aýdymçylaňam, bagçylaňam içinde toýa baranda öz muzgandyny ýanyna alyp barýar. Öz muzgandy sadandan bolmasa, mı? sadandan Ho. bolmasa aýtjak gelýär. Ho. Näme sebäpden ýalar şol? Aýdyny bara bir üýtgüşürak aýdymlar aýdýan bolsa ýa-da bir öwrenşen bir muskanda öwrenşede köp aýdymçylar, bagçylar mysal üçin bize mine belli sadandan bolýar, şoňa öwrenşen öňe näle bolany gutluga barsaň bir islendik sadanna bolsun bilerek bir düşünüp aýtsan gowy. Şoňa öwrenşsen gowatsyň, şonu ýaly. Şoňa öwrenşsen gowy. Ýöne uzak aýtmaly bolsa bir saat ýa bir uzak aýtmaly bolsa da bir öz sadandan bolsa gowda şoň üçin eltýärler aslında. Türkmenistan halk artisti Atawa Çargulywyň ýolundan aýdymaýdýanda. Enne şu döwürdeş bagçylaryň içinden şo ýoldan aýdymaýdýanlaryň haýtyny özüne ýakyn görýär. Wara esasy şu döwürdeş aýdymçylaryň, halyp aýdymçylarynyň emmesen bir köne halypalarymyzyň ýani esas menem şonu ýalam. Bir köne halypalarymyzyň ýani döwürdeş aýdymçylarynyň aýdymlaryny dinleýän. Emmesini kinem gowat dinleýän, bir özüne geregini alýan, özüne geregini gowurýan ýerlerini dinleýän, gara esas sat näme diýä, öwrenme, ýigrenme ýa bir gereklerini öwrenýär. Tuğulama duaya şükür. Hemme aýdymçylaryň, bagçylaryň gowy. Özüňe haýsy aýdymlar aýtmak aňsat düşýär. Estrada aýdymlarmy, halk aýdymlarmy? Şonu bara Jany sesse ýerine ýetiremdi. Şonun bara halk aýdym dogry, agyr çekimli ýa-da bir hata bar, hesi bar. Bir belli bir aýdylşy bar da hem halk aýdymlaryň dogry ýöne ikisem öz ýerine kyn. Estrada aýdym bolsun, söýgü aýdym bolsun. Näle ýerinde? Söýgü aýdym bolsun, halk aýdym bolsun, esasat gowy ýerine ýetirmeliler. Şoň üçin ikisem öz belli bir derejesinde bir kynçylygy bar. Söýgü aýdym bolsun, halk aýdym bolsun. Halk aýdym dogry
haspa kynrak, açyk çalışyrmyrak gelýär. Haýsy ýeňil görýän. Şunu aýdamda men ýüregime jaý bolup ýeňilje gaýdýan. Aýny men esasy halkaýdyn köpräk dinleýän, gowurýan halifalandygyny şonu halkaýdyn dinlesem bakym kelläme girýär. Aýtmada ýeňilýär aslında. Halkaýdym aýtma bir ýeňilä däl söýgaýdym ýa-da dogry. Ýöne halkaýdym ýakyn bilen. Indi toya çykyp başlanandan soňra indi ýanky diýişiň ýaly gutluga barýan ýeriň bolýar ýa-da iki wagtyny bile tutýan ýerler bolýar. Şo ýagdaýyňda sene täze toya çykyp başlan. Garşyňdaky öňden toya gatnap ýören. Şonda seni ätgermezçilik eden bagşylar boldymy? Bolýar, on ýaly bolup bilýär. Atlandyr bilýärmi? Aýny ýon atlandyr dogry barap. Ýadyma da şonu on ýaly köplenç bolýar. Aýny mümkin her bir aýdym üçin boluşy bardyr, bolubilişi bardyr, onan bir ýalňyş düşünýän şonu ýaly usluby boldy diýip hasap edýärse, olar ýaly däldir bolýar. Ýöne şonu ýaly bar oglumyň içinde bolýan bar ýöne. Ruhsat bersen dünyam kalbin törünne, müdümilip öýdüm olup galayın. Olsa sen kalbına öň aýdylmady, bir ajaýyp aýdym olup doloyun, lälem doloyun. Senin şol aýdyma düşeýle çalkineliken, hasretim unutup süýürüm ýaly, süýürüm ýaly. Aydınmyzy bilmez özge gaýtalap, onu ýalňyz senin üçin aýdyryn. Issem bir gün dilgüllerde adaşyp, sen mukamyň ýatlap ýa gaýdyryn, lälem gaýdyryn. Senin şol aýdyma düşeýle çalkineliken, hasretim unutup süýürüm ýaly, süýürüm ýaly. Ülkeşmiňi gözüňe getirip, sen hakyna ajaýdym aýdyryn. Dilgüllerde adaşyp, sen mukamyň ýatlap ýa gaýdyryn, lälem gaýdyryn, gaýdyryn, lälem gaýdyryn.
toyda bolýan wakalyň içinde iň ýatdan çykmajaklary. Ýekejigini aýtsaň bana. Ýatdan çykmajak bir gaty ýatdan çykmajak pursat boldy. Toyda bar ana bir ölmä bir toyda aýdyp durun. Ondan bir iki köçem, üç köçe aňyramda bir toy bolýarda, olam ýaňkyýalak bir tanış bir toýa oňa da görünmeli. O toýa da barmaly. Ondan men aýdyp duran toýuma da bagşy gelip gidip dur. Maý bar, bark gaýdy bilýän, golay da arasam bolýan. Şoňa bark gaýdynyp haýdap ýetişeýin 20-de barmaly, haýdamaly diýip bar, şo gatlanyp ýanky şo toy ýeriniň ýerine düşüp gidip edil şo toy ýeriňem toy edýäniň edil gapdan nädine toy bolup duran eken. Onu ýitirip ola gelýänler öýdüp gidip duruyor toyuna tarap, ýerine düşüp gelýänler ýoklam kän maýam ýok arasynda bolýan. Menem ýalňyş o toýa girip bar, reskem gutsan ýani, bu taýda aýdymçylar, tanış aýdymçylar bar eken. Resk otak geçip gutly bolsun diýip, wat diýip aýdyp başlap bir aýdym aýtdym. Bolýanky men barmaly ýerimdäki toy ýeri görnýär. Bär dälýär, bärde beýle döne. Menem düşüneme aýtdym, bir kusaýynda aýtdym. Düşüp barýan bolýan, bär däl bul oňşulaň toy diýärdi. Ana gapdalla palata bar diýip, gaçy golaý ekenna aralarlar. Golaý raken palatalar, ama oňa ýyp gitdirne, oňa ýyp. Ara bulaşyk bol. Soňa bulaşyk. Şu wagt sadanlarny gysganýan aýdymçylar bardy, öz pikirini aýdyp bilýärmi? Ay sadanlaryny gysganýan aýdymçylar barada bar, mene aýdasym gelýär. Hiç sadanlarda belli şu ömürlük plan aýdymçyň ýanyna çalaryn ýa onu ýalak şertnama baglaşyp ýa-da bir başga da bir hiç et bolamak istenlik sadanlarym köpräk toýak diýip näme köprägem bir hakkyn töleseň bir ýoş bilen olaydym çaya bulaydymça geçip bilýär, onu hiç sadanlaryny gatam bolmasyn, gyzyl ýaly sadanlaryny bolma. Allah can bola bolsun, hiç mesele ýok, ýöne özümden görýänlerim aýdýan, onu özleri dogry düşünürler. Men pikirme. Özüň hem gabat gelensiň, bizem kän gabat gelýärse, indi bir aýdymçy aýdyp otýar. Özüm jany sesde aýdyp otýar bolýan, muzgatlar turp geçýär. Onu käwa gyzyklanýan-da, näme üçin beýdýän diýen bolýan. Aýdýar men gruppa bilen gelen bagşym diýär. Şoňa daşyndan gelseler oturmaň diýip şey diýip tawşak berýärler. Ol wara bilemi käbir aýdymçylarny şol aýtsa häzir geler aýdar bolýan çalma diýen bolýar men dogry şon diýen eken şon diýen eken ýöne näme esasynda diýerler ka şon bilmedim de şo garşynda gelýän bagşyny aýdymçyny özleriniň beýik görýärlermi ka ýa pes görüp diýerlermi ka ol aslynda wara menen şeýle pikir edýän onu mene sağlanlar häzir özüme diýen biljekler dogry maýsam häzir ana gutlu gelýär gaýtam şoň turany bilseň aýdymça aýtmany gelse turany bilseň näme turdyň bar çal diýilýär-de bilýärmi onu ýanky diýişiň ýaly diýen bolmaly bolýan köp edýärler hakykam ýany şonu edýärler hakyky aýtmany özümden aýdymany birinin üstüne baramızda barýarmyň. Hiç sağlanasy ýok. Menem özüm şeýle bar ýa-da bir bäş aýdymyda aýnyp barylýar bolýan. Turup gidýärler. Ýa çağırmaly, ýa guruluşmaly, ýa problemmaly. Ýalbarmaly, bilemok ýa-da aýdymçy bilen düşünýärmi? Näme üçin edýärler şonu bar? Hakyky dogry aýdýan şol. Ýa-da geň ýagdaý. Geň ýagdaý. Ýöne şu wagt köp aýdymçylaryň içinde bada indi öňden aýdyp ýörenlerden nälenim täze çykýan aýdymçylaryň içinde bar. Gelýärler, bagşan bolýan, atam görmeler, hiç gele adam etmeler, hakykat aýdýar. Ellerine planşetleri, men aýdymçam diýeno, ýa öz tanalanyň, geçýärlerde hondan mähtirip oturýarlar. Ne toyda aýdyp oturan bagşa aýdymça syla hormaty bolýar, ne alyp barja. Onun köpsem gatworşan bolýarlar. Menem aýtdyrda diýip, ondan ne salam berýärler, ne men aýtdyr diýärler. Şolar bardy öz pikirini aýdyp goýdy. Duşansyň hamla olar ýa. O ne aýlem bolanda mene baran ýankyýal ýagdaýlar bolanda. Gatwormelem käden şu gatwormek, öýkölemek diýenler. Men özümden bir şon ýalak bolýan soň kuwak. Hiç ýyl gatamorjak bolamak, öýkölejek bolamak şoň ýalňyşdygyny bilýänem özüme de şonu bir maksat edin ýanlary ýanky diýişiň ýaly ýaşlaram bir ýaşlar edip bilýär, bir gedek ýalňyşar, iki gedek ýalňyşar. Şu ahyrda düzelse bolýar, menen öz pikirim. Şonu ýaly edýän. Näýlem bolanny adam da bir düzelse, soň has bir
gowy bolarmy diýen ýalňyş bolup bilýär da, ýalňyş pikirde bolup bilýär, ýaşyk edip bilýär. Her hile pikirde bolup bilýär adamlar onu. Näýlem bolandan diýär, soňy düzü bolup, soň düşünüp bilip gowy bolsa boldy da, mene şonu ýaly. Ýani men pikirimçe azajyk pespäli bolsalar gowy diýär. Ola şeýle. Ýani köp aýdymçylyk içinde wada bir zat gurulaşjak bolýan ýa toý geçirjek bolýan bolýar. Ay menejerim bilen gurulaşay, ýa sponsorum bilen gurulaşay. Şo gurulmalar wa köp kişiňle. Wah. Näme esasyny diýär? Ýöne şu köp halipalar bilen gurulaşýan we göl özüne jaňa diben bolýar, özü bilen ýüzbeýiz gurulaşýan bolýar. Näme şonu halipalar etmändir, iýminden şu döwrümizden aýdymçylary etýär, käbirleri. Aýny bir käbir zatlary her hile pikir edýärler-de şol dogry şeýsen has bir aýratyn bir ýol geçip bolýar ýa-da bir özüňe bir aýratyn garaýş döredip bolýar diýenler. Bilem o her kimiň her hil pikir bar da özüňe bagly zatlarla ýönüp näme diýär, pespäli bolmaly, gaty bir ýagdaý bolsa ýöne has bir gatsada bolýan bir ýerinden artyk özüňe ýalňyş düşünjede döretmeler adamlar meňe pikirimler. Men şu wagtda üýtgäp her hil häsiýetde bolup bolanok da belli bir öz bol her kimde bolşy bar da. Ýöne her kimde bir bolşy bar diýen bolýan şu wagt käbir adamlar her kim öwründe her hilek bolşy bar da bilýän olan bir gaty üýtgeşikler onu intak sadalykdan ziyan çeken ýok diýä bolýan gerenden artyk sada bolmak bolmaly ýalňyşlyk mena pikirim. Ony ýalňyş düşünýärler bir öz bolup bilişiň bolup bir gowdan gowy has bolşundan gowy boljak bolýan bir näýle gowy bolup bolýanmasa ýagdaý bolsa gowy boljak bolýan bolýan. No käbir adamlar şoň bir gowdugyna şoň gowdadan gowdugyna da düşünüp bilen oklardalar. Onuň ojağa şernem açyk bilmedim kak diýende mene. Dogry. Köpçülüge çykyp başsaň soň halk bilen näle ara çäkde bolmaly? Halk bilen bir gowy ýakyn bolmaly. Oňa soň ýakyn bolsaň gowy. Ýöne ýanky diýişiň ýaly has bir hemme zadyň öýür. Şeýle bar çaky bar laýyk bir bolmaly sual diýilse bir gerenden artyk ýanky diýişim ýaly. Hasam bir ýalňyş düşünje döretmeler adamlara laýyk gowy bol bermeli, laýyk bolmaly. Ýani halk gollamasa da hiç kim bolup galýandy. Ýok, olam şeýle biz halk üçin edýärse hem edýänlerden esasda söýüp gowy bir hakykatdan aýdym bir ýüregimiz bilen aýdasymyz gelip aýdýas birinji bilen. Onuň galandan bir Allahan uğruna edip halkymyzdan bir gollap bir edýän işin gowy bolsa bar maksatymyz şo da näme nesip bolsa. Umum aýdamda näme bir esasy halk bilen şu halkyň gollamagy bilen hem edilýän işler bilen şu halk üçin edýär şular bir çekýän zähmetinden daşary bir lezzet alsyn, diýinç alsyn, bir rahat bir özüni bir işden daşary adam bir diýinç almalar durmuşda dama halkymyň esasy näme ýerden gidýän akşam gelýän bir belli bir iş wagtlary bolýar hemmeşin birini iş wagtymyz näme esasda bir aýdym aýtmaly, aýdym döretmeli bir halkymyň bir ýada bolany bir deňze paýlaşmaly, bir lezzet bermeli, ruh lezzet bermeli. Şoň üçin bize halk bilen näme nesip bolsa, halkymyzdan biz bilen bolsa, diňe şular ýalak bir gowy täzelikler bilen degen durap diýen umydym bar nesip bolsa. Ahval görmedim şu şakaçın süýgüli. Beýle ahval görmedim şu şakaçın süýgüli. Aşkın yükün gurbetyn görse kesin süýgüli. Aşkın yükün gurbetyn görse kesin süýgüli. Sadap dişleň lowurdar dilim göýe howurdar. Soğud edip ömürden
Bakışında zadı var, süygüyün sünmez odu var. Bakışında zadı var, süygüyün sünmez odu var. Yıllarımdan badı var, bir yakınır sevgili. Yıllarımdan badı var, bir yakınır sevgili. Sadap dişlen lovurdar, dilim göğe hovurdar. Soğut edip ömürdün, gülde kırdan sevgilim. Nurlanırın royunu, ıkbal veren tayimi. Tapsam deyip tayimi, men bakırdım sevgilim. Tapsam deyip yarım hov, men bakırdım sevgilim. Sadap dişlen lovurdar, dilim göğe hovurdar. Soğut edip ömürdün, gülde kırdan sevgilim. Nurlanırın royunu, ıkbal veren tayimi. Tapsam deyip tayimi, men bakırdım sevgilim. Tapsam deyip yarım hov, men bakırdım sevgilim. Men bakırdım sevgilim, gülde kırdım sevgilim. Ýagşydan gepleşigimize gelenim üçin, gatnaşan üçin köp sag bol. Gepleşigimiziň hem aýatkarlarynyň adyny saňa kiçiräçik sowgat taýnadyk. Genjem negenler aşan. Köp sağ olun. Size de näme işiniz üstünlük Allah'dan hem edýän işiniz halkymyz üçin edile esasy gepleşiňizde de çağıramyz. Size de köp sağ olun. Hemmämiň işimiz uğruna bolsun, janymyzdan sağ bolsun. Ahryman arkadamyzdan arkadaly gahryman serdarymyň saýasynda asylda watanymyzda toýly urdumyzda diňe toý bolup dursun, toýda bolşary. O şeýle bolsun. Onda näme mehribanlar, şunluk bilen gepleşigimizi geçir gutarýar. Şular ýaly mümkinçilikler döretip berýän gahryman hem mehriban arkadamyzdan arkadaly gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun.